Aýdyp diýmeklik pygamberiň wezipesi. We aýdyp diýmeklik Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem ummatynyň wezipesi. Hidaýat kimiň elinde? Biziň elimizdäki zat däl. Öz hidaýatyň öz elinde däl. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň agasy aýrylýar. Agasy aýrylanda agasy imansyz geçipdir. Şoňa bir gadyr narahat bolupdyr pygamberimiz. Sen bir çyryp aýdarsyň la ilaha illallah diýmän gitdi şo diýe. Pygamberimiz şondan narahat bolup Gaty bir gama batanda Allah Taala şoň hakyna aýat indirýär. Inneke la tehdi men ahbabte. Sen gowurýanyň hidaýat edip bilmersiň diýýär. Sen gowurýanyň hidaýat bolmak ony. Allah ýöne men gowurýanym hidaýat etýär. Her kimi Hudaý gowurmaz da hidaýat etsin. Hadisde gelýär. Allah teberek we dünýäni gowurýanyna de berýär, gowurmaýanyna de berýär diýýär dünýäni. Emma dini hidaýaty Allah Taala gowurýan adamdan berýär. Onuň şu taýdan Allah Taalanyň gawwarýany boljak bolmaly. Hidaýat Allahyň elinde. Gomrahy da Allah Taalanyň elinde. Hidaýat etýän de şol, gomrah etýän de şol. Ýöne hidaýat kim etýär? Ýehdi men ýeşa. Allah halany hidaýat etýär. Onuň şu taýdan Allah Taalanyň halany boljak bolmaly. Hidaýat biziň elimizde. Fezekkir innema ente muzekkir. Ey Resul Huda sen aýt, sen fakat aýt gowdy, sen wezipäň şu, sen şundan başga işiň ýok diýipdir. Onuň şu arada indi şuň hakynda bir sürü mesailler bar. Aramyzda şony bilmeklik gerek. Emr ma'ruf, nehy münker. Ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmak bize ulakan wezipesi. Bir wagtda hökmünden soralsa, Tebligy din, dini tebliğ etmeklik, ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklygyň hokmy näme? Hokmy lazym zeruri işi diýmeli. Hokmy şoň jaýyna görä fark etýär. Bir wagt eger farz terk bolup durmasa sen hanabadaňda, sen eliň ýeter ýerinde, sen daş töwereňde şo taýda dawat tebliğ etmeklik, ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak farz şo zat. Farz terk bolup dur. Wajyp terk bolup dursa wajyp. Sünnet terk bolup dursa sünnet. Mustahap terk bolup dursa mustahap. Hökmüne görä şerigatda ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak hökmi näme? Hökmi lazym zeruri, gerekli zat, öwren. Farzmy? Farz ýerine hä farz bolýar. Gadym türkmen şygyrda şuny farz edip goýupdyrlar. Eý berader, şyrygda 40 farzy aýny ýat bil. Her kişi ony ýat bilse, ahyr öýün, ahyraty diýýär, abat bil. Näme näme 40 farz? Bäşi yslam, ýedi iman, 12 farzy namaz. Üç gusulda hem taharet, hem teýemmüm dört bil. Ikisi ol emri märuf, nehýi münker işleri, hem ýene haýsy nafasyny katyllara muhtat bil. Birisidir muhlas, birisidir muhlas bolgan kullara 40 farz aýny kylmagan jaýyn takar miatly, jaýyn jähennem bil diýip aýtdygy. Ikisidir ol emr märuf, nehýi münker işleri. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak näme? Ştada gadym biziň ulamalarymyz şuny farz aýnyna getiripdirler. Jaýynda farz bolýar şu musulmanlyk. Pygamberimiz aýdypdyr: "Men lem yerham sagirana" Her kim biziň awunjaklarymyza rehm etmese, adamlar bolýar awunjaklara rehm edenok. Güçejik oglan, sen daş töweregiňde ha, ýumurtgajak oglanlar bar, gülýajak oglanlar bar, şulara rehm etmeklik gerek. Oglan da ýaňy da näde şulh edip otyr bolýaň. Ene şu oglandan başga sen näme antaman, bir zat bolsa oglan diýýäň sen näme? Sen şuňa baryp ýeňsenden kakyp, dogmaň geçen bir zat diýip, depip, Men lem yerham sagirana pygamber her kim biziň awunjaklarymyza rehm etmese diýýär. Ve lem yuvakkir kebirena. Ol okallamyz sylag hormat etmese diýýär. Ondan sonra Ve men lem ya'mur bil ma'ruf ýagşa çagyryp we yenha anil münker terekeden gaýtarmasa feleyse minne. Biziň ummatymyzdan nädip türkülen? Biziň ummatymyzdan nädip? Şu aýat hadisiň mukabylynda ulamalar şuňa farz aýn, mutlak farz aýn diýen ýerlerde bar. Otam şu taýda musulman dogan maňa saňa bir wezipe.